Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlary dalaşgärleri okuwy kabul edip başlady. Bu ýyl Türkmenistanyň ýokary we orta hünär mekdeplerine dalaşgärleri okuwy kabul etmek işleri 6-njy iýul 15-nji awgust aralygyna geçirilýär. Bu barada Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi habar berýär. Türkmen hökümetiniň 3-nji iýulda geçiren giňeldilen mejlisine 2020-nji ýylda Türkmenistanyň ýokary we orta hünär okuw mekdeplerine dalaşgärleri okuwy kabul etmegiň meýilnamasy tasdiklandy. Oňa laýyklykda öňümizdäki okuw ýylyna ýurdun ýokary okuw mekdeplerine 14.337 student kabul ediler. Geçen ýyl türkmen ýokary okuw jaýlary 12.242 raýaty okuwy kabul edipdi. Bu ýyl orta hünär okuw mekdepleri 9.490 okuwçy kabul eder. Döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä geçen okuw ýylyna Türkmenistanyň umum bilim berýän orta mekdeplerinden ýurt boýunça 80.000 töwerek okuwçy uçurum boldy. 26-njy ýylyna Azatlyk radiosynyň habarçysy Ençeme Lewaply en atalary bilen geçiren gurrundaşlyklaryna salgylanyp anonim şertlerde beren maglumatyna bu ýyl ýerli ýokary okuw jaýlaryna okuwy girmäge finansiýan dalaşgärleriň sanynyň görnetini artanlygyny habar berdi. Habarçynyň söhbetdeşleri bu ýagdaýy global pandemiýa sebäpli ýurtlaryň arasyndaky hereket çäklendirmeleri we munyň netijesinde ýaşlaryň ýokary okuw üçin daşary ýurtlara sapar etmeginiň öňüne dören päsgelçilikleri bilen düşündirýärler. Türkmenistanly ýaşlar esasan Türkiýe, Russiýa, Belarus, Ukraina ýaly ýurtlaryň ýokary okuw jaýlaryna bilim almaga meýil edýärler. Beýlek tarapdan Türkmenistan geçen ýylyň martyna ýurtda diplomy ikrar edilýän daşary ýurt universitetleriniň sanyny çäklendirdi. Media maglumatlaryndan ma'lum bolşuna görä mümkinçiligi bolan Türkmenistanly ýaşlar günbatar ýurtlarynyň ýokary okuw jaýlaryna da bilim almaga isleg bildirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan Ençeme Türkmenistanly ýurdun ýokary mekdeplerine okuwy kabul etmek işlerine korrupsiýanyň, hususan paranyň giň ýaýranlygyny aýdýarlar. TDH-nyň habaryndan ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň ýokary okuw jaýlaryna dalaşgärleriň resmi namalaryny kabul etmek işleri 6-njy iýulda başlanyp giriş synaglary 22-nji iýul 11-nji awgust aralygyna ýokary okuw mekdepleriniň özüne geçiriler. Mollumçylyk, lukmançylyk we medeniýet ugurlary orta hünär okuw mekdeplerine resmi namalary kabul etmek 6-njy 19-njy iýul aralygyna, giriş synaglary bolsa 22-29-njy iýul aralygyna guralar. Häzirki wagtda Türkmenistanyň harby bilim berýän okuw jaýlaryndan daşgary 21 sany ýokary okuw jaý hemde 41 sany orta hünär derejesinde bilim berýän jemy 62 ýokary we orta hünär mektep bar.